Levap vilayetinin ençe metrawynda koronavirus garşy Russiýanyň Sputnik V vaksinasyny tanzym edip başlamagyň möhletleri ketitlendi. Geçen din sünneriniň dowamynda Aşgabatda Rus vaksinasynyň ýene bir tapgary gelip gowuşdy. Seýledi Türkmenabadyň Köpürli hastakanasynyň COVID-19 näsaglary üçin ýetlenen karantin blogu ýapyldy. Türkmenistan dünýäde koronavirus hadiselerini resmi taýdan hasaba almadyk az sanly ýurtlaryň biri bolup durýar. Şol bir wagtda ýurtda girdilen çäklendirmeleriň möhleti uzaldylýar. Lewabyň ençe metrawynda maskala lukmanlary 15 fevralda Russiýanyň Sputnik V vaksinasynyň tanzym edilip başlanjakdygyny duýdurýarlar. Ilkinji nowatda tanzym ediljeklerin sany we dokumentlere eýam taýýarlandy. Emma bagry, böwrek keselleri bolanlara töwekkelçiligiň ýokary bolany üçin tanzym edilmez diýip howpsuzlyk aladylar sebäpli adyryň efirde tutulmagyny islemedik faraply ýaşaýjylaryň biri Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatlatsak geçen ýylyň aýagynda Türkmenistan Russiýanyň Sputnik V tanzymyny satyn almak planlaryny eglan etdi we 18-nji ýanwarda Merkezi Aziýada ilkinji bolup Rus tanzymynyň ulanylmagyny oňlady. Geçen aýdan bäri ýurdun durly kunjuklarynda koronavirus garşy vaksina tanzym edilmeli, birinji derejeli töwekkelçilik toparyna degisler aýetleriň, ýagny saglyk işgärleriň we mugallimleriň sany düzülip başlandy. Geçen şenbe güni bolsa Russiýadan Türkmenistana Sputnik V tanzymynyň nowatdaky tapgary gelip gowuşdy. 30-njy ýanwarda öýlen Türkmenabadyň aeroportuna Russiýadan gelen ýürüýti uçurda 350 kilogram vaksina getirildi. Vaksinanyň ählisi destine Türkmen howa ýollary gullugyna degisli başga bir uçura ýüklenip Aşgabatda uradyldy. Yerli keselhanalara hiç zat berilmedi diýip bu aeroportyň hünärmenleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Atlandyrylmasylygyny soran çeşme 10 fevralda Russiýadan vaksinanyň ýene bir bu geze kas gowrumly tapgyryna garaşy ýandygyny hem sözüne goşdy. Bu barada şeýlede ýurtda geçirilen tanzym kampaniýasy we tertibi barada Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginden kommentari almak başartmady. Bu ağırlıkta Türkmenabadyň Köpürli hastakanasynyň COVID-19 näsaglaryny ýerleşdirmek üçin ýürüýte esaslandyrylan blogu karantinden çykaryldy we adaty tertibinde işläp başlady. Soňky döwür Türkmenabadda COVID-19 alamatlary bilen ýüz tutýan adamlar azaldy. Şol sebäpli hastakananyň 15-nji dekabrda karantina ýapylan blogu ýangadandan adaty syrkawlary kabul edip başlady. Ýakynda Türkmenabadyň şäher hastakanasynyň hem karantinden çykarylmagyna garşylar diýip ýerli saglyk işgärleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistan dünýäde koronavirus näsaglarynyň hiç birini resmi taýdan hasaba almadyk ýurtlaryň onlugyna girýär. Şol bir wagtda resmi Aşgabat ýokunç keseliň ýaýramagynyň öňüni almak üçin zerur bolan çärleriň ählisini görýändigini aýdýar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 28-nji ýanwarda Saglyk ministriniň hasabatyny diňläp, daşary ýurtlara okumagy çek studentlere tanzym edilmegini ýurda ýylan mihmanlardan tanzymlaryny tasdiklaýan güwanama soramagy tapşyrdy. Mundan başga Türkmen hökümeti ozal girdilen çäklendirmeleriň möhletini uzaltdy. Ýarym resmi Türkmen internet näşrleriniň maglumatyna görä, ýurtda sowda, jemgyýetçilik iýmit merkezlerine, sport çärlerine, otly, halkara uçur gatnawlaryna girdilen çäklendirmeler şu ýylyň 1-nji martyna çelini uzaldylar. Ozalky çäklendirmeleriň möhleti 31-nji ýanwarda tamamlanmalydy. Türkmen häkimetleri bu çäklendirmeleri günnümel koronavirus pandemiýasy bilen baglanşdyrman, bularyň ýokunç keselleriň öňüni alys çärleriň çäginde geçirilendigini aýdýarlar. Resmi Aşgabat ýurtda koronavirus ýolugyandygy, virus sebäpli ýogulandygy aýdylan adamlar baradaky habarlara reaksiýa bildirmeýär. Türkmenistan hökmany harby gulluga çağırılan ýetgerleriň goşundaky horluklary, şol sany adyk derman ýetmezçilikleri dowam edýär. Kyn ýagdaýda galan ýaş ýetgerler başga alaç tapman enetalaryna telefon edýärler. Emma olaryň hem elinden gelýän zat ýok. Sebäbi elleri ýuka diýip Azatlyň yerli habarçylar aýdýarlar. Bayramaly etrawynyň Göktepe geňeşliginde ýaşaýan maşgala Türkmen paýtagtyndaky harby bölümleriň birinde gulluk edýän ýetger oglundan jaň geldi. Ýetger 5 gün bäri yaraman ýatan eken diýip mardak habarçymyz gurrun berýär. Oglum Aşgabatdaky 10-njy garadokda gulluk edýär. Gulluga alnanyna 1 ýyl boldy. Emma ýygynyň bir gezegim gidip bilmedim. Pul ýagdaýymyz ýok diýip mere dagy habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onun sözlerine göre ogly dümewlendigini harby bölümde ýot bilen zelonkadan başga dermanyň ýokdugyny gurrun beripdir.
Ofitserleri näme mamaňlara geldiňmi tur yatma diýermiş. Paýtagtda gulluk edýär, gowy seredýärdirler diýip umyt edýärdik. Ýalňyşan ekenim. Iýmetiň nähili diýip soradym. Ozal ýerden meskeli çörek, şekerli çay berýärdiler. Häzir çörek berýärler ýöne, üstündäki meskesi ýok. Çay berýärler ýöne, ol adaty çay däl. Dermanlyk otdan demlenen çay, şekeri bolsa ýok diýip oglum aýtdy. Gün ortan akşamlarına yarma berýärler. Garnym doýanok diýär diýip ata oğlunun gullukdaky ýagdaýynyň kyndygyny aýtdy. Esker kakasından telefon eden nomerine 100 manat geçirmegini haýyş edipdir. Bu nomer bölümde medik bolup gulluk edýän oğlanyňky, şuňa pul geçse men alyp bilýärin diýipdir. Emma kakasy häzir öýde artyk zat ýok. Bugün ertir iýberjek bolaryn diýip oğlanyň soran puluny iýberip bilmändir. Berlen zatdan işten almasa da iýjek bol özüňe gowy seret diýip oglum bilen gürrüňi soňlap dost ýarlaryma, garyndaşlaryma ýagdaýymy aýtdym, pul soradym, emma kömek eden tapylmady diýip ol häzir beýleki adamlaryň hem özünden gowy ýaşamaýanlygyny belledi. Meri daganyň pikiriçe häzirki günde adamlaryň köpüsinde dogrudanam karz bermäge pul ýok ýa-da adamlar karz berseň soň ýygyna gaýdyp bolmaz diýip gorkýar. Bu ýagdaý synçylaryň köpüsiniň pikirine görä Türkmenistanda süýt horlugyň prosentina pul almagyň giň ýaýramagyny alyp geldi. Esker atasy hem ahyry şu çykalga ýüzürýär we oňşusyndan prosentina 100 manat alyp hususy dukanlaryň birinden oğlunyň jaň eden telefonuna 100 manat uğradýar. Adatlyk bilen gürleşen esker atalarynyň beren maglumatlaryna görä köp adam oğlunyň gullukdaky ýagdaýyny onuň aç bolýandygyny hem 1 ýyl geçýänçe bilip bilen ok. Täbäbi ýaş eskerleri köplenç 1 ýyllap öýlerine telefon etmäge ruhsat berilmeýär. 1 ýyldan soň ýyzlarynyň ýaş eskerler gelende eger telefonumy 20 manat saldyrsaň öýüň bilen gürleşdirerin diýýän ekenler diýip merede aýtdy. Ol ozal beýleki adamlardan esker ogullarynyň aç bolýarys diýip jaň edýänini eşitde öz ogly jaň etmän soň bu arada pikir etmändir. Şu oglumyň birinji gezek jaň edişi, öň kösenýän diýip jaň etmän soň harby bölümde gowy seredýändirler öýdärdim diýip ýaşul aýtdy. Meradagy beýleki adamlar näme pikirde diýip ogly harby gulluga giden owadaşlarynyň öýlerine aýlandy. Hem kimin işigine baryp bolan işi gürrüň berse sen ýaňy başlapsyň, bize ýem 6-7 aý bäri pul uğradyp otyrs, sagaman gelse bolýar diýen sözleri eşitdi. Ozal oglum gelse janly soýup adam çağırmaly bolaryn diýip gaýga edýärdim. Indi ýagdaýyny aýdan soň gözüm bilen görmesem ýynjalmaryn. Ya yeni prosentina pul alıp ýygynyň gitsem mikram diýip ýaşul Azatlyk radiosynyň habarçysyna ýagdaýyny gürrüň berdi. Western Union arkaly kimler aýda $50 uratmakda kösenýär, kimler arkaýyn $200 uradýar. Türkmenistana Western Union geçirmelerine girdilen çäklendirmeler saklanyp galýan mahaly. Enatalar daşary ýurtlarda ýokary bilim alýan ogluk ýyllaryna serişde uratmakda kösenýär. Bir hepde töweregimden azal geçirim çägini $50 düşüren Fenagat Bankda enatalaryň pul uratmaly wagty ýygy süýşürilýär. Bu aralykda käbir Ýewropa ýurtlaryny bilim alýan türkmenistany ýaşlaryň arasynda özleriniň Türkmenistandan Western Union arkaly aýda $200 kabul edenini aýdýan studentler bar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 fevralda habar berdi. Aşgabatly bir näçe enata bilen gürrüňdeş bolan habarçy Western Union'yň Türk bankyna ýerleşýän şahamçasyny daşary ýurtlarda okuyan türkmenistanlar üçin aýda $50 uratmaga ruhsat berilýändigini aýdýar. Ýatlasak bir hepde töweregimden azal Aşgabatyň Fenagat Täzirçilik Banky aýlyk Western Union geçirmelerini $200'dan $50 düşürdi. Pul geçirimlerine girdilýän çäklendirmeler saklanyp galýan mahaly. Ýa-ni ýakyna bir näçe enata Merkez Bankyň binasyna baryp ýagdaýa düşündiriş gözledi. Ýöne olar içeri kabul edilmedi we özüniň bank işgärdigini aýdan bir resmi enatalary gapyda garşylap olary Türkmenistanyň valyuta kynçylyklaryny başdan geçirýändigini gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Fenagat Banky 20-nji ýanwarda pul geçirmäge baran käbir enatalara 28-nji ýanwarda täzeden gelip görmek tapşyryldy. Bank işgärleri ondan azal nowaty ýadalanlaryň pullaryny heniz geçirip bilmeýänliklerini aýdypdyrlar. Ýöne olary 28-nji ýanwarda da kabul etmediler diýip bir enat aýdýar. Beýleki bir paýtatlynyň sözlerine görä, Fenagat Bankda ýanwar üçin heniz $50 uradyp bilmedik enatalara fevral aýyna täzeden gelip görmek sorulýar. Bu aralykda ýanwar üçin $50 uratmagy başaran enatalara bolsa inniki gezek mart aýyna pul uratmaga ruhsat beriljekdigi aýdylýar diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Geçirim çäklendirmeleri dowam edýän wagty Ýewropa ýurtlaryny bilim alýan käbir türkmenistanlaryň arasynda özleriniň Türkmenistandan Western Union arkaly
ayda $200 kabul edenligini aýdýan studentler var. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan käbir Aşgabatly enatalaryň sözlerine görä ýurtdan Western Union arkaly aýda $50 kabul etmekde kösenýän Ýewropadaky studentler öz türkmenistanly kursdaşlarynyň arasyna aýda $200 kabul edip alýan raýatlaryň bardygyny aýdýarlar. Beýlik tarapdan habarçy bilen gurrundaş bolan enatalar türkmen banklaryny daşary ýurtlarda bilim alýan studentler üçin bölünip berilen valyutanyň daşary ýurtlara iýerilmegine raýatlary ala tutmakda aýplaýarlar. Azatlyk radiosy bu maglumat boýunça Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň kommentariýa alyp bilmedi. Soňky ýyllarda ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna Türkmenistan ýurduň daşyna iýerilýän serişdeleri ýygyderli çäklendirme girizdi. 4 ýyldan gowrak wagt bäri ýurtda valyutanyň gara bazary hereket edýär we onuň bahasy valyutanyň resmi alış-çalyş narhyndan 9 töwere ýokarydyr. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alış-çalyş bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygyna saklaýar. Täze çäklendirmeler daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanlaryň durmuşyna yaramaz täsir etdi. Bu aralykda Türkmenistan 2019-njy ýylyň martyna ýurtda diplomy ikrar edilýän daşary ýurt universitetleriniň sanyny çäklendirdi. Türkmen banklary arkaly diňe diplomy ikrar edilýän daşary ýurt ýokary hujaýlaryna bilim alýan türkmenistanly studentleri dollaryň resmi alış-çalyş bahasy boýunça serişde uratmaga ruhsat berilýär. Bu aralykda soňky ýyllarda Türkmenistanyň milli pul birligi dollaryň garşysyny epetli ejizledi. Geçen hepde Azatlygyň habarçylary gara bazarda $1 32 manat töwereklerini bahalanýanlygyny habar berdiler. Valyuta kynçylyklarynyň arasyna Türkmen hökümeti 29 ýanwarda Merkezi Bankyň gymmat bahaly metallar we gymmat bahaly daşlar baradaky komitetiniň adyny degişli düzümün gaznasy hökmüne üýtgetdi we bu düzümün işini täzeden kesgitleme kararyna geldi. Bu kararyň jekmejekligi we onuň ýurtda dowam edýän valyuta kynçylyklary bilen ilteşikligi ýa-da däldigi aýdylmaýar.